Eý jemagatlar! Eý ýaş oglanlar! Eý jowan dostlar! Pygamberimiz aleýhissalamyň ertir bilen üç gaýtar, agşam üç gaýtar aýdýan dogasyndandyr ha. Allahumma inni a'udu bike minel kufri wal fakr. Allahumma inni a'udu bike minel kufri wal fakr. Allahumma inni a'udu bike minel kufri wal fakr. Hudaýa men kafir bolmaýyn, bir-de bir adama mätäç bolmaýyn diýenmiş. Hudaýa men kafir bolmaýyn, Bir-de adama mätäç bolmaýyn diýip. Ertir-agşam üç gaýtar aýdýanmyş. Diý bolmasa bir ýerik ýazyp goýup käde-de bolsa aýtmaly. Allahümme inni a'uzu bike minel kufri wal fakr. Hudaýa men dinden dänämaýyn diýip. Dünýäme gyzyp, şehwetime gyzyp, halal-harama gyzyp, Emma şu zatlar näme işgali bar, eý din diýip nätdiripbäňiz diýip, aňryk-aňryk baramaýyn diýdigi-de. Dinden çykmak diýdigi hamana sadaja Umumylyk mysallar aýdyn, Allaga dil degirmek, Nauzubilla Resulullaga sögmek, Resulullaga ýalançy bir arap diýmek, Güne sežde etmek, Aýa sežde etmek, Kurany Kerime ihanet etmek, Kurany Kerimiň biremesi-hä çyn, emma biremesine el degipdir diýmek we şi diniň azamat gürrüňlerini inkar edmek, ine şular adamy dinden çykarýar.